Salam gaderly vatandaşlar. Men DBT lideri Murat Gurbanow. Men siziň bilen şu gepleşigimde Türkmenistanyň bolup geçýän soňky wagtda watan programasynyň netijeleri boýunça gepleşip geçiresim gelýär. Eger siz üns bilen seyreden bolsaňyz, soňky watan programmalary şol ýerde bir kanun saýlanan Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedow politik partiýalara, aýal gurumalaryna, jemgyýetçilik gurumalaryna, profsoýuz gurumalaryna, ýaşaryň gurumalaryna görkezme berýär. Ol bir yeni bir gezek demokratiýanyň düýünün ýokdugy görkezýär. Sebäbi özü Türkmenistanyň Demokratik Partiýasynyň wekilliginden 2013-nji ýylda çykdy. Häzir hiç ýyly arkasynda partiýa ýok. Ine şu ýaly şu prezidenti hiç kim saýlanok, diňe iki adam jadan bilen hram saýlan üçin bul bir partiýanyň wekili bolmak ýa-da halkyň tarapyndan saýlanmak pikirleri ýok. 2013-nji ýyldan bäri şu zatlara düýünün ünsen berenok. Şonuň üçin ine beýleki hökümet edarlar ýaly şu partiýanyň gurumlaryny çagyryp şolary görkezme berýär. O diýmek näme? O diýmek prezident özü исполнительная власть ýa ýanky Türkmenistanyň döwlet gurumlaryny dolandyrmak we şolaryň işlerini ýöretmek meselesi boýunça şu meselede edir şular ýaly şol azat Türkmenistanyň prezidente bagly däl şekilli partiýalary görkezme berýär. Ol diýmek näme? Ol diýmek şu partiýalar klon partiýalar. Bular ýöne bütün dünýäni ağlamak üçin ine bizde köp partiýalyk bar, ine oğuculuk partiýasy, biznesmenler we pромышленный partiýa. Ine şu partiýalar barmyşyn, ine şular öz başlyk işleýärmişin diýip bütün dünýäde bular elan edýärdi. Ine ýaňy ýakynlaky bolan watan programasynyň videosunda şu zatlar anyk suwd edildi. Ol şol öz başlyk azat partiýalar görkezme berýär. O diýmek näme? Şoň ýolbaşçylaryndan bul saýlýar, şoň diýjek zatlaryndan bulaýdy. Şulara hiç ýyl azatlyk ýok. Şulara öz inisiatywany bermek, öz pikirlerini aýtmak gadagan. Bu diňe bir adam üçin politika. Men dünküde video yaptım başka kanalımda. Politika bir adam üçin. Ne şol ýaly, şol hemme politika, şuňa diýen oýny diňe bir adam üçin. Bizim jemgyýetimiz üçin ýa jemgyýetdäki politik partiýalar ýa-da hereketler ýa-da gurummalary ýa-da adamyň graždan aktivnessini östürmek üçin näl? Diňe özüni saklamak we diktator rejim saklamak üçin. Ine muňa diktatura diýilýär. Biz haçan diktatura diýenmizde ine şul zat. Şul bize hiç özümizin pikirlerimizi, ideýamyzy, özümüzi guruma açmany, partiýa açmany mümkinçilik bolman soň, biz şul hökümeti, şul prezident tanqid et bilmän soň, biz şul prezidente garşy öz sesimizi görkezip bilmän soň, öz konstitusiýon haklarymyzy alyp bilmän soň, ine şuňa diktatura diýilýär. Bir adam diktawat edýär, näme etmeli? Ine şul videoda görkezme berýär her partiýalara, her gurumlara. Ine şuňa diktatura diýilýär. Ine bu klassiki görnüşi. Şonuň üçin biz muny tanqid et başladyk. Ýaňy ýakynna Türkmenistana partiýalar işleýän ok, Türkmenistana hiç zat işleýän ok, jemgyýet işleýän ok diýip, ine şoňa garşy şul постановочный diýilýär, öňünden edilen videony görkezýär, ine şolar görkezme berýär. Şolar bilen işleýärmiş, şolara görkezme berip, şolar bilen ýa surat görkezjek bolýar. Şonuň üçin ine oňa üns bermän gaderly adamlar, siz bilik goýuň, siziň azatlygyňyz, siziň adaletli durmuşuňyz diňe size bagly. Bu diktator hiç wagt size pikir etmeýär. Hiç wagt siziň gowy ýaşamagyňyz üçin, ýa siziň ösmegiňiz üçin, ýa siziň bilim almagyňyz üçin hiç wagt pikir edenok. Tersine, siz näçe garyp bolsaňyz, näçe valyutaň ofitsialny kursy şoň tapaw näçe ýokary bolsa, sizi şonça geday edýär. Şonça sizi ilginç ýagdaýa düşürýär. Şonça da şul size öz erwet täsirini görkezip bilýär. Ondan başga da jadanyky adamlary orta çykaryp, ýa-ni telewizorda görkezip maskara edip, o ýerde de mertebeňizi we ruhat bilentligimizi pes edýär. Ine bulan esas maksady şol. Ine şul diktaturan fundamenti. Ine şunu edýär. Muň başyndan watan programasyna bolup geçýän oýunlar bu spektakl içindäki adamlary görkezmek üçin we uhlatmak üçin
ve daşınlaqı bütün dünya guramalarına gürkezmek için ine bizde köp partiyalık var, ine bizim döwletimiz adam için, ine biz döwletin adamların problemlaryny çözýär diýip bir ağlamak için. Şoň için men şunu her wagt diýen 200'li ağırlıkçı Türkmenistany puç edip, госпереворот edip, zahvat edip, bir kanun ýagdaýyna özüni prezident saylan kezzap Berdimuhamedov. Eğer biz vatan programmasyny seyretsek, bular döwrebap tehnologiýalary, san tehnologiýalary, ine okuwçylara notebook paýladyk. O zatlar hiç zat. O zatlar bir küçük misal. Ine biz üsük gelýär, ine biz ýa-ni ykdysadyýet, ine sosial, siýasat üsük gelýär. Hiç adam üsük gelen yok. Biz dine vertikal ýagdaýyna çukura girip barýar. Ine olam şul diktatorun siýasaty, şul ukypsy diktatorun ykdysadyety, siýasaty, sosial politikasy. Ine bizim hakykatymyz şular ýaly. Şoň üçin men şu videomyň adyny Vatan programmasy ve Türkmen halky diýip atlandyrdym. Sebäbi vatan programmasy bular başga planetada ýaşap ýörler, Türkmen halky başga planetada. Vatan programmasy bu programma diňe bir adam üçin edilen, şul adamyň siýasatyny, şul adamyň gurulan ýeketek politik siýasaty bir adam üçin şonu höwetlendirmäne we şonu övmek üçin edilen vatan programmasy. O bizim halkymyz bilen ya Türkmenistanyň hakykat bolup geçen täzirlikler bilen ne iş var, ne aladasy var. Ine onun için ol vatan programmasy, ol döwrebap alýw programmasy. Vatan programmasyna başga täzirliklere de üns bersek, Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhamedov Özbekistanyň prezidenti Mirzoýew bilen telefon gepleşigi geçirdiler. Bular iki döwletiň aragatnaşygy boýunça iki döwletiň arasyndaky alış-berişleri ulatmak üçin değerli hakikattanım ol yerde Türkmenistanyň prezidenti diňe öz bähwidi üçin juma sapary Özbekistan almaly ya Türkmenistan almaly diýip Türkiýadaky bizim oglanymyzyň ykbaly boýunça jaňy dildi. Eger men ýalňyşan bolsam, onda näçip Özbekistan bilen Türkmenistanyň arasyndaky şu gepleşikden soň ne alış-berişler ulalýar, ne de aragatnaşyk ýeňleşýär, ne de şul iksan halkyň Özbek bilen Türkmen halkyň arasyndaky serhet aragatnaşygy ya ykdysadyet aragatnaşygy ya siýasat aragatnaşygy gowlaşýar. Ýok, bul bir kanun prezident diňe öz bähwidi üçin hereket edýär we döwrebap alýw programmasy, vatan programmasy şun edýän işlerini adamyň gözleri ýummak üçin başga zatlar bize beýan edýär. Şoň üçin vatan programmasy Türkmen halk bilen hiç hili bağlanşığı yok. Vatan programmasy diňe bir adamy övmek we şonuň politikasyny öňe akıtmak boýunça edilen program. Şonuň üçin bul neşriýatlaryň ýolbaşçylaryny, teleradio kompaniýanyň ýolbaşçylaryny aram çalyşyp ýör. Sebäbi bular diňe şonuň politikasyny alyp barmaly. O diýmek näme? Bizde ne azatlyk bar, ne azatlyk medeniýet, ne azatlyk neşriýat, ne azatlyk mass media, ne azatlyk politika, ne azat sözü. Bizde hukuk yok. Bizim hak hukuklarımız yok. Onu diňe basmak bilen hemme yerde, hemme gatlakda diňe bizim hak hukuklarını basmak için. Şonuň için gadyly adamlar, siz vatan programmasyny göreningizde dogry düşünmeli. Ol döwrebap alýw programmasy. O yerdäki işleyen adamlarda mümkün günah da yoktur. Olar berilen tekstler okuyalar. Ýöne munyň arkasynda durýan neşriýatlaryň, medeniýetlaryň, teleradio kompaniýanyň ýolbaşçylary prezidentden ve Hramowdan gönnün görkezmälýärler. Men size vatan programmasynyň iň soňky diýen sözlerini okap bereýin. Siz özüňiz düşünýärsiňiz, vatan programmasy näme diýmek? Soňunda şular jemlenine şey diýer. Mehriban adamlar, berkara döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ata vatanymyz Türkmenistan ähli babatlarda düşürüp öslenýär. Ähli ösüşleriň gözeginde bolsa halkyň bähwidi bar. Çünki bizim ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Ine şul diýilen sözleri men hakykatrak diýsem, ine şeýle diýmeli bolýan. Ähli ösüşleriň gözeginde bolsa halkyň bähwidi ýok. Çünki bizim ýurdumyzda döwlet diňe bir adam üçin, bizim gahrman prezidentimiz üçin. Ine şul şeýle diýmeli, hakykatdanam. Sebäbi bir kanun prezidentiň
alıp baryan politikasy diňe öz bähbidi üçin, diňe öz garnaşlarynyň bähbidi üçin, diňe halkyň garşysyna. Ne Türkmenistana adamlar salbilli fevraldan meğer gezip ýörler adamlar. Ne bizim görgülü adamlarımız yok oldu 50'den gowrak häzir 100'den aşyk geçti. Ne olur Türkmenistana getirmeni ruhsat berdi. Söze düzülýär. Oňsoň näçip bu adamlaryň bähbidi diýip aýdylsyn. Ýok. Bu hiç wagt adamyň bähbidi üçin hiç şart eden ok. Şu 2007'den beri diňe paraxorçylyk, kezzapçylyk we halky gıynamak. Bu esas maksat şol. Sebebi bu Niyazowdan öwrendi. Bu profesör, bu molimi Sapar Murat Niyazow. Ol bir uly kezzap. Kezzapçylyk edil profesori. Şonun şoň döwrüne işläp, öwrenip, şoň ýanyna kezzaplar bilen bu öz kezzapçylygyny dowam edýär. Şoň üçin gadyrly watandaşlar, egerde öýüňizde suw bolmasa, gaz bolmasa, işiňiz bolmasa, çağlaňyzda eşik almany puluňyz bolmasa, çörek almany puluňyz bolmasa, produktaňyz bolmasa, göni hekimlige baryp aýdyň. Bu nähil döwlet bolýar? Bu döwlete bizim ata-babalarymyz, bizim en atalarymyz janyny berdiler bu döwleti galdyrmak üçin. Bizde ne iş bar? Bizde ne pul bar? Bizde ne suw bar? Bizde ne gaz bar? Şol atlary bize çözüp beriň. Siz eger çözüp bilmeseňiz, onda siz işiňiz boşadyň. Ya da prezidente jaň edip aýdyň şoňa. Sebebi siz döwlet işgärleri, watan programasyna aýdylşýaly. Çünki döwlet adam üçindir diýip. Şonuň üçin siziň dol hakyňyz bar, siziň şo hak hukugyňyz. Utonmaň, çekinmeň, gorkmaň. Siz prezidente garşy edýäňiz ok, siz döwlete garşy edýäňiz ok. Siz öz problemaňyzy çözüpdiňiz öldüňiz. Gadyrly watandaşlar, ine watan programasynyň esas maksadyny men size gysgaça düşündirdim. Indi bolsa, meniň videolarynyň aşagyna siziň ýazan kommentariýalaryňyza men gysgaça jogap bereyim. Halk gelişim diýip bir niýikli bir adam şeýleýär. Salam aleykum Murad aga. Meniň polislere ýülenmem bar. Şonu aýdyp berseňiz minnetdar bolurdum. Bir günä adamlar türmäge basýarlarda, onun ýüzüne garan adamlar göz öňünde tutmaýarlar. Mysal üçin, meni bassalar, meniň ejem we kakam saglygyny ýitirýär. Çağlam we maşgalam eklenşik alýar. Bu diýmegem çağlaň geljegi ýok diýmek. Bir günä adam türmäge basmak adından 10 adamyň ýagdaýyny kynışdyrýar. Gaty dogry diýär, halk gileşim bizim Türkmenistanymyzdaky Jenaýat kodeksi iň bir gumanly däl, iň bir elhenç, iň bir adama garşy kodeksdir. Muny ýürüýte güýçlendirýär. Kiçik administrativ mesele boýunça seni basyp bilýärler. Sana ceza kesip bilýärler. Ine men Türkmenistana kam. Menin bir dostum öz hususy edarasyna $200 abarotdan salynýan inspeksiýa gelip bağlapdyr da şu $200 NDS var. Şonu tölemän üçin olum $20% $40 tölemän üçin 25 ýyl kesecek bolurlar. Zordan oňulgap, muňa para berip, zordan şonu pesertdiler. Ine bu Gраждан kodeksi we Jenaýat kodeksi adam üçin ýa. Başga döwletde bu mesele üçin tapagyny tölerdi, oň üstüne ýa-ni peni, ştrafyny tölerdi, şoň bilen sorag ýapylardy. Ýok, biziň döwletimiz halk üçin ýa. Watan programasynyň sözleri tersini okumaly. Ol halkyň bähbidi üçin näle? Diňe bir adam bähbidi üçin onun adam kezzap bir kanun Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedow. Bar sistema Jenaýat kodeksi, Gраждан kodeksi, propaganda, hökümet, qadiýetler, meclis hemmesi diňe bir adam üçin işleýär. Şoň üçin bu azat partiýalara görkezme berýär. Azat guramalara görkezme berip aýdan etdirýär. Ine şoňa diktator diýilýär. Diktava diýilýär. Ine şonuň üçin biziň döwletimiz bütün dünýäde Koreýadan soň diktator döwleti diýip hasap edilýär. Käbir soragda biz Koreýanyň gotup geçýärse birinji ýere barýar. Hiç hili ösüş ýok. Hiç hili san teknologiýalary ýok. Ol bizde internet ýok. Bizde egerde sen manifestasiýa çyk bolup niýediň üçin, on nördüne sentýabrda çyk bolup niýediň üçin 4 sentýabrda öňünden seni falsifikasiýa edip jenaýata çağırýar. Bu bir kanun zatlar biz suud edip ol adam çykarar. Ýöne şol ýaly möçberde bizim döwletimiz basyp alynan. Şol kezzap Berdimuhammedow tarapyndan. Egerde şu mysala gelsek, şol bir adamy jenaýata çekenine oň hemme taraplary öň seredilýärdi. Maşgala ýagdaýy,
Onun arkasında kim makya, ceza kezmenin bir şertleri var. Sen bunu ceza verip, türmeye basanından bunu işledip, bunu peyni ştraflar tülüdüp bilyen. Sen ol adam öldüren ok, ol bir ceza eden ok, ya bir kezapçılık eden ok. Şoňa göre, onun bir çölgütler köp. Yöne bizde dine erken cinayeti alıp, dine gaty güýçli cezalar kesilýär, sebäbi halky gorkutup saklamak üçin. Indi başga bir bizim vatandaşymız ýa-da My Life My Rule Level. Salam Murat Kurban, sizin gepleşiňizi dinläp rahatlanýarys. Biz näme etmeli? Türkmen halkymız bir ýana Gurbanguly tohum bir ýana. Näme üçin hemme Türkmen halkymız bol parambulyny ýykyp bilemez ok. Hemme halkymız kıyınçılık çekýär. Ýurduň içindäki daşyna halkymız kıyınçılık, zorluk çekýärler. Biz näme etmeli? Bolsa halkın köpüsi taýin Murat Kurban halkymyzyň gaty jany ýanýar. Gaty dogry. Ine siz näme etmeli? Maňa köpden şu soraw berýärler. Men her wagt düşündirýän. Şu günü siz egerde Türkmenistanyň içinde bolsa arda ýazyň. Prokuratura bir ýerde bir kanun gördüňizmi? Siziň bilen ya size bagly ya da sizin çöleňiz ýok, unuňyz ýok, produktaňyz ýok, işiňiz ýok, aýlyňyz ýok, alyp bilen ýok puly. Ýazyň. Birinji hat prokuratura näçip şo boýga geçýär? Bular derňäp size jogap bersin. İkinji egerde puluňyz ýok bolsa, onu Merkezi Banka we ministr finansy, ministr ekonomika ýazyň. Näçip men pulumy alyp bilemok. Egerde azy haritler bolmasa ýa-da produktaňyz bolmasa, onu siz gönnen-göni prezidentiň adyna, kabinet ministriniň adyna ýa-da adamyň hak hukuklaryny gorayan gurumlaryň adlaryny ýazmaly. Olar Aşgabatda we ONUň ýa-da birleşigi we OBS'ň birleşigi bar. Şol iki edara boýunça men soňrak bir video ýaparyň ýürüte şolar ýüldürler. Mundan başga da siz arda ýazyp bize de ýiberseňiz bolýar. Biz şonu Ýewropaň gurumlary bilen, Ýewropaň liderleri bilen, Ýewropadaky güýçli toparlar bilen seredip şol türkmen hökümete basyş eder. Daşyndaky adamlar üçin siz menin videomy ya başga bir opozisiýanyň videolaryny görüňizde paýlaşyň. Ýaýradyň, Türkmenistany ýeberin, kommentariýa ýazyň. Ýanyndaky ýoldaşlaryňa, dostlaryňa, ýarlaryňa, garnaşlaryňa, bolmasa işte ýoldaşlaryňa düşündüriň, görkezin. Ýaýradyň şonu. Şu maglumatlar ýaýrasyn, hemmeler düşünsün. Haçanda bizim pikirlerimiz deňleşdi, bir günde ýykylar şu rejim. Bize 10% Türkmenistanyň adamy ýeterlik. Şu rejim ýykyp, parahat ýoluna aýryp, parahat ýoluna demokratiýa garşy gidip, tiz-tizden tiz öserýär. Liberanian Freedom ýazýar. Halk lakma bolsa Saparmat näme etsin? Ölmen hemişe halkı bakıp gezip bilmez. Halkın öğü samsık. Haramuli depe çıktı. İyil borkok çıktı. Götürüldü, dündürüldü dünyalar. Gası doğru diye. Menin bir videom var. Men beylik kanalımda. Onun adı Murat Kurbanov. İngilizce yazsanız taparsınız. Yazalım o yerde köp videolar men koyuyorum. Ors diline ve başka dillerde şöyle videolar var. Türkmen diline olsa Türkmen halkı devleti kanalında var. Yine şu yerde men video koydum. Kezzap Saparmurat Niyazov boyunca. Esası diktaturanı kurup bizi şu güne salanın ve diktatör yolunu çapıp tokuyun içinde koyan Saparmurat Niyazov. Bu diktatör olsa şu koyulun da devam ettirip gidiyor. Yanına Kezzaplar bilen, Jadan bilen, Khramov bilen. Yine şu yerde katı doğru belirlik biz Niyazov vakti yattık. 90-cı yılda, 91'de, 92'de, 93'te, 94'te yattık. Biz tersini 93'te şunu 2002. yılda sayılamalı, 97. yılın sayılarını ayırmalı, şunu gönlün gönü 2002 yıl geçirmeli. Sonra olsa şunu hemişelik ve ömürlük prezident etmeli diyilenine biz dımu oturduk. Yani şunun için bizim nümunemiz var. Yani bunun daşından bize karşı bir güçlü kezzap, yanına da 3 kezzap, Türkmenler kezzaplar, Jadan, Khramov, Umnov, 4 olup bulur bizim cemiyetimizi, bizim vatanımızı oğurladılar. Şunun için biz birinci bilen doğru düşünmeli. Kezzap Saparmurat Niyazov bizim vatanımızı oğurlap diktatör rejim koydu. İkinci kezzap, maşennik, госпереворот edip şul prezident vazifesini oğurlap, özünü koyup, bizim halkımızın seslerini oğurlap, politik kezzapçılık edip, hazır künlü bizim Türkmenistan devletimizi ağır ýagdaýa salyp gelýär. Indiki Murat Osmanov bizim vatandaşımız düşündürüş berýär. Öýlerini opozisiýanyň wekilleri hasaplanýan
aktivistler bilen özara ılala şiarız deyip aydan pikiriniz gıynansak da iş yüzünde henidem görünen ok. Iklimov öz toparı bilen dövlet bayhana ve beyleki jurnalistlerdir, aktivistlere karşı, çemenöre devlete karşı, düğücü bir taraftan himmetine karşı durup çıkış ediyorlar. Oluru agzıbiyeliğe çağırayan aktivistlerden bolsa olurdan söpköylenip, kesek atıp başlayarlar. Bunun maksadı dine diktatör ya da rejimi yok etmek değil, yağlı bolup görünüyor. Bu şoları verin, yöne devleti dine bir adama karşı görüşüyor, dine bir diktatura karşı görüşüyor. Olum Berdimuhamedov, Gurbanuğlu. Госпереворот edip, Türkmenistan'ın prezident vazifetini bir kanun edip alan kezzap Berdimuhamedov'a karşı. Biz öz vatandaşlarımız, öz partnerlarımıza karşı işlemiz yok. Olar ne tankid ediyaz, ne olara karşı hareket ediyaz. Yine biz zumgurnadık, toparlanıp, yine biz başka bir toparlayan çıkışları ediyardık. Biz şol çıkışlarımızda şu zoomları gurnap ve devam ederiz. Nesip olsa. Şunun için bu soru bize değil de bu soru şoları verin, şoladan sonra. Kim bir yerini tankid ediyen olsa soran şondan ne yapıp şunu ediyor? Ne yapıp rejime karşı görüşen ok? Ne yapıp bar gücünü, ünsünü başka dağda çekiyor? Soran size cevap verir. Men ona cevap verilem. Beylik soru Seljuk Hudayverdiyev. İki diktatörün dövrüne bizim çağlarımız ulollu. Yurdun içinde gezen dengduşlarımızın çağlağam bolmadı. Bilimim alıp bilmedi. Üç nesil bilimsiz kaldı. Ne açadımlar biyuna öldü. Türkmen halkına hiçbir düşman beyle ziyan yetirmedi. Gatı doğru. Yine iksan diktatörün esas maksadı bizim cemiyetimizi bilimsiz üstüşüne ayırmak ve bizim cemiyetimizi kızıp saklamak. Yine esas maksatlar. Yine şunlar yerine getirip bildiler. Yine şunun için biz ösmedik, çağlığımız bolmadı. Biz beyleki devletlerdeki maşgala çağılı Antalya'ya başka yurtlara gidip gezip rahat olup gelip yine de bir yıl işlep yine de tomuz vakansa çıkıp bir yer gidip oraya durmuş görmedik. Biz erteden akşama dine neyde kazanmalı, neyel maşgalanı eklemeli. Durmuş olmadı. Biz bağır durmuşu dine işlep şu rejimden kötünüp özümüzü zordan saklak geldik. O durmuş değil. Şunun için devlete sizi tehdit durmuşa çağırıyor. Demokratik durmuşa. O durmuş hemmeler den. Sen prezident ol, sen birinci minister ol, sen saylanan deputat ol, halkın vekili ol, sen çopon ol, sen hükümette işle, sen polisan başlığı ol, sen minister ol, dendir. Eğer de bir yerde bir adama yanıya doğru hareket etsen, yanıya doğru cevap versen, cinayete den çekiliyen. Sen prezident olsan. İkinci, bizim Türkmenlerimize bir tehdit durmuş koyduruluyor. Bizim saçmalı, hareket etmeli, salgıtlar peseler, şertler hasan satlaşar. Biznes açmak bir günne olmalı. Ol 2-3 güne çekmeliler. Biznes açtığında salı salınyan gurumalar gelip sana kömek etmeli. Seni gelip talak etmeliler. Eğer de sana gelip talar yal birdat etse günü buluru cinayete çekmeli. Şöyle gelip yanlıştan Fransa'da yalı birinci gedek yanlışlık geçirliye deyip kanun çıkarır. Yanlıştan şuları sana düşündürüp giderler. Eğer de sen yanlıştan misal için bir möçverde salgıtları tölep bilmedik olsan, onda sana ştraflar, peynir koyarlar da vakt verirler. 1 yıl ya 2 yıl sen yuvaş-yuvaştan tölep, edaranı, kurumanı yapman, iyidir, ösür yal ederler. Bunlar sana kömek ederler. Ben Paris'de gördüm. Fransa'nın salgıt salınyan kulluğu bir restorana bardı. Şu yerde bir Ermeni restoran dolundurunla salgıtları tölemeyen, dolundurup bilmeyen son kıyınçılık gördü. Şular gelip, kömek edip, konsultasiya verip, pasudamoykada durup, yankı pasudan yiyip, şolar yal kömek ettiler. Men gen gördüm, ne yapçıp? Bunun düşündürüşü, şula adamı kaldırıp uğratsak, şula adam işlep, pul kazanıyada salgıt töliye. Bizim devletimiz bay oluyor. Yine şula yal salgıt slujbasını bizi döretmeli. Bulmasa biz ösmeriz, öňe gitmeriz. Hemme yerlerde, hemme pudoklarda, dine ösüş teknologiyaları, dine ösmek sistemalarını koymalı. Önkü, partakrat, funksioner bir adamdan bardak talep etmek, onu adamı talep edende eyyam sen bir çukur atmak deydin. Olu zatlar ayırmalı, teade sistema geçmeli, teade teknologiyalar ulanmalı.
Hemme yerde diňe Nevitgat Puğdokda değil. Bu prezidentin edişýaly. Nevitgat Puğdokda edýär de diňe şu Nevitgat satmak üçin. Bu nämäni ulandyrýar, nämäni östürýär? Şu puğdokdan pul gelýär, şu puğdokdan gelýän puly bu kezzapçylyk üstü bilen 60%-dan iýe, ogurlýar. Ine şonu üstürýär. Halk gyrada dur, beýlik puğdoklar gyrada dur. Bu gerekli olar. Biz bu sistemadan gitmeli. Şonuň üçin beýik türkmen halky. Biz diňe prezident aýyrmaly. Biz şu sistemany çalışmaly. Bu sistemany çalışanlar biz parahat ýagdaýda diňe bir adam üçin siyasat sistemasyny çalışyp şu sistemany bütün adamlar üçin sistemany gurup şoňdan ösüp gitmeli. Ine ona demokratiýa diýilýär. Ine ol ösüş. Biz gysga wagtda bizim daşynnaky goňşy döwletler odup geçip gün orta Ýewropaň döwletlerini 4 ýyl alman ýeter. Käbir pokazatyllarda şular odup geçer. Ine şonu biz hudurlýar. Gadyrly watandaşlar. Innik soruga geçelim. Salam aleykum Murad ağa. Tire parçalyk meselesinde dogry aýtdyňyz. Inha Türkiýe döwleti şu ýerde hemme millet bar. Sinap soňuna çykyp bolanok. Ine şunuň hemmesi birleşip Türk döwletini gurupdyrlar. Hinde bugüne çenli agbyr ýaşap otylar tüwelme. Tire parad millet parad etmek gadagan islen adam islen ýerine ýaşamaly, tertip düzgün dogry bolmaly. Hemde şol ýaşap otan döwletiniň gardy kanunlaryna boyun bolup onu berja etmeli. Ine mu demokratiýa diýilýär. Türkiýe döwleti inni ösüp otyr, ösüş ýoluna. Ýöne biz Türkiýanyň çat olup geçýär demokratiýada. Ine şol demokratiýa bize gerek. Millet paraçylyk ýok. İslen ýerine ýaşamaly. Pulunyň meçhörüne görä jaýyny alýar. Bolmasa hökümetiň sosial jaýlary bar, şo ýerlerde şoňa çäde hökümet kömek edýär. Ine Ýewropada ýaly, ine şu döwleti biz etmeli. Onu siz iýden agşama çilli çağrıını ekleyecek olup, işlep, bütün ömrünüz, durmuşunuz gaptalının geçki diye siz maşgalanız bilen proyekt edersiniz, yani bir yere çık gidersiniz, bir döwlete gezip gidersiniz, putüşesit edersiniz, üsürsiniz. Siz 35-40 saatdan köp işlemeliler bir heptede. Sebebi galın saatlar maşgala bilen bolmaly, sport yapmaly, ya da beýleki hünärleri, isleýän hünärinizi daşyndan öwrenip, ya isleýän isleýärlerinizi ýerine ýetirip bolar ýaly biz döwlet gurmaly. Şu döwletde ine biz türkmenler bagtly bolup ýaşamaly. Bizim ata-babalarymyz ýaşap bilmediklerini ýaşap, gelecek çağlarymyza şu döwleti goýup gitmeli. Ine şu döwlete biz sizi çağırýar. Innik sonra Risalat Raimowa ýazýar, Murat Gurbanow Saparmat iki dünýäsini cehennem edip gitti. Halkın banklarda galan pullaryny bermedi. Saparmatyň gowsy hiç ady tutulmasyn. Onun izinden dowam edip oturulmasa parazit adamlaryň ganyny içip doýmady. Gaty dogry, Saparmurat Niýazow Türkmenistanyň iň uly kezzap maşenleri. Politik kezzapçylyk edip bizim haklarymyzy, bizim hukuklarymyzy, bizim azatlarymyzy ogurlady. Banklarda galan pullary, çağlary hedil edip ýör. Germaniýada, Angliýada bu zatlaryny alyp ýörler. Ne tip bolsa biz baranmazda hemme zatlaryny ýerine getireriz. Olam cinayete çeker. Murat Arena ýazýar, gaty dogry Murad ağa Niýazow duýzy gazy toğmut etdi. Özüni dünýä görkezmek üçin halkyň şol zatlardan habarda bolmady. Halkyň näde diktatura girendiginden Murad ağa seniň hem düşünjäň gaty dogry. Ine bize gaz muht, elektroenergiýa muht, çörek muht edip gözümüzi yapıp, uhladyp Niýazow bizi bir gara goýup kezzapçylyk politikasy bilen diktaturany goýup gitdi. Şu diktatura gaty güçlü boldy. Bizim köp adamlarymyz ölüp gitdi. Atlary we öýleri ýok. Niýde tapyljagyny bilenmiz. Bizim köp garyndaşlarymyz öz isleýärlerini ýerine ýetirmän, iş tapman, ya öz maýyp edip, ya öz weýran edip, ya teknik ýagdaýyndan bir ölümçülüge sebäp bolup ölüp gitdiler. Ine ol günä diňe kezzap Niýazowda. Bir topar adamlar narkoman boldy. Sebäbi ol diplomatik uğruna narkotikler Afganistanyny alyp, geçirip, satyp, içini Türkmenistan'a doldurup bir topar kezzapçylyk etdi. Ine oňa nesip bolsa, men näl tarihçiler we juristler baha berer. Argument esasında, suutname esasında. Innik soru Eldar Ramiliyev ýazýar. Salam Murad ağa, siziň diýeniňiz zatlaryňyz haçan bolarka? Bizem bir görsek. Ýoldaş Eldar Ramiliyev
men diýen zatlarmy men etmän, men diýen zatlarmy biz etmeli. Hemmämiz. Haçanla siz şu zatlar bolmak üçin isleňiz bolsa, şu gün bolar. Sebäbi biz birinji ýardym etmeli. Biz birinji ýardymyz näme? Agzymyzy yum, dım oturmaly. 30 ýyldan bäri edişimiz ýaly. Biz yazmaly, aýtmaly, hereket etmeli, birek bilen gürleşmeli, birek inanyp başlamaly, birek bilen politikany gürleşip hakykaty tapyp öwrenmeli. İkinji ýardym, haçanla biz öwrenen soň, bir netije gelen soň, biz prosesde çıkıp bir günne şunu ayırmaly. Ondan soň üçüncü etap açyk taýlawga geçilmeli. Haçanla DWT, beýlik partiýalar bilen, beýlik adamlar bilen ýolbaşçylyk dolandyrjyga gelenne biz hemme ministrlara, hemme ýolbaşçylara aýda bir gezek açyk efir edip 2-3 saat eden işler boýunça we adamlaryň sorawlaryna jogap bermegini talap eder. Egerde şonu başarmayan ministr bolsa ýa ýolbaşçy bolsa öz işinden gider ýaly eder. Ondan başga da siz iň aşagdan ýokara çelli islenip gatlaňyzda hat arkaly prokuratura, gazetleri ve hakimleri ýolbaşçylara ýüzlenip öz adalatlygyňyzy talap edip bilersiňiz. Ine şu ýaly döwlet biz gurjak bolýar. Ine soňky soragy sen bir watandaşymyz ýazýar. Murada türkmenler Niyazowy halyar sebäbi garnlary dokdy. Şol döwür şonuň üçin türkmenlere türkmençe düşündirmeli. Niyazowyň kimdigini gözleri gaty kör sada halkymyz. Men oňa ýürüýte türkmen dilinde video yaparyn Niyazowyň kimdigini. Nähili pursatda bizim döwletimiz oglady, nähili netijelere geldi. Egerde şo bolmadyk bolsa bizim döwletimiz nähili öserdi. Bir gijik gysga politik analizini men ederne video yaparyn gelecekde. Ine şunun bilen men hemme soraga jogap berdim. Egerde siz ors dilinde ýa beýleki dillerde men çykyşlarymı görjek bolsaňyz, Murat Gurbanow diýip ingliz diline ýazsaňyz, onu meniň başga kanalyma çykarsaňyz, şo ýerde men ýürüýte orsça we başga dillerde alyp baryn. Sebäbi bütün dünýä gurulmalary üçin, düşünkli bolar üçin we başga jurnalistler üçin, düşünkli bolar üçin biz şol kanalymyzy ýöredýär. Sebäbi türkmen dilini terjimeçileri Ýewropada ýok, Amerikada da ýok. Döwletleriň liderleri we döwletleriň ýolbaşçylary düşünmeýär köp zatlary. Biz Türkmenistanyň içindäki bolýan zatlary bütün dünýä ýaratmaly. Bütün dünýä bilsin şu bir kanun prezident öz halkyny nähili edýänini. Şonuň üçin beýik türkmen halky diňe sağ olun.